Essalamu aleýkum. Dünýäň ýüzünden görýän hemme musulman türkmen doganlar hemmeleriňize haýytlaryňyz, Gurban baýramlygyňyz gutly mübarek bolsun. Afganistanyň Jowzjan welaýatynyň Hamýap uluswalygyndan hemmeleriňize Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh diýon. Bu gün bilen haýyt bazarlarymyz bazarda pilim dolup ýörüs. Hemme dünýäň ýüzünden görýän türkmenlere türkmenlerimiziň nähili ýaşaýşyny görkezmeklik üçin. Doganlar şunýan wideolara halasaňyzlar kanalyma subscribe ediň, like atyň. Hemme haýytlaryňyz märek bolsun aýtýan. Bu gün Hamýabyň haýyt bazary. Dostlar. Sizler dostlara Gurban baýramymyz. Sizler hem Gurban baýramyňyzy gutly mübarek bolsun diýen. Görşüňiz ýaly bazarlarymyzda oýunçaklar, oglanlara salalar satylyşdyryp dur. Mana Harman. Waleýkim. Bular näçe? Bular näçe? 80 rupiýa. Dostlar şu zaman meselem bolsa 80 rupiýa diýip otyr. Gymmatdam hile. Hile gymmat da bular. Haýtlaňa märek bolun gödekler. Mana bazarda dogan. Hemme namaz okyp çykdyk şu wagt. Ee, adamlar doly, Hudaýa şükür, bu gün sagamanlyk bilen haýdy. Arman. Arman. Näçe şetdaly? Şetdaly tekden berdim. Aý kumadana. Kilo 80 diýip otyr dostlar şetdaly. Na şükür haýtlaň märäk bolsun. Märäk bolsun. Näre o satyp dur ekeni. Ha şükür daýa mana. He. Satyp atyrsa da humlar hemmejiklerine Zyýada salam aýtýar Türkiýede bolsun, Iranda bolsun, Gyrgyzystanda bolsun hemmejiklerine zyýada salam aýtýar humlaň hemmejiklerine zyýada. Dünýäň ýüzünde ýaşaýan türkmen doganlarymyz hemmejiklerine musurmanlara. Dünýäniň ýüzündäki hemme jümle musurmanlara Iýd gurbanlaryny mübärekleýän hemmejikleriniň. Hawa, hemmejikleriniň Iýd gurbanlary mübärek bolsun tüýs ýürekden. Haýyrly işler saňa sag zatlaryňy satmak miýesser. Aý inşallah üstünlik bolsun arzuw etýän. Sag aman boluň. Görşüňiz ýaly her ýerde miweler, zatlar satyşdyryp otyrlar. Ýagşal, sok zatlar, her ýerde her zatlar oglanlar alýan zatlar satyşdyryp durlar mana. Bilen ana däp dessurlarymyz üçin ýana Gurban haýdymyz türkmen doganlar. Mana bu ýerde bu jigerimiz hem miwe suw satyp otyr. Glasy näden miwe suwlaň? Glasy 50 rupiýa, 20 rupiýa kirakama. On ýalan bolsa arzanrak ber, gymmatmy zatlar? 10 rupiýalygam bar. 10 rupiýalyk bolsa ýa suwduraň. Ha? Ýa suwduraň. Hawa. O? Näme haýrada berýärsiň, bereňem bir näse? Berýär. O? Mende hiç zat ýok şu bilen. Ha, buýar size-de. Bir käse bermikäň onda? Hawa. Hany ýylan aty dersin. Nähili edip gurşala? Aý, nähili edip berseň ynsap özüňde dene. Çyk göreli. Dostlar, eee, mana bu dostumyzyň ýanyna geldik. Bir däne miwe suw içeli diýdik. Eee, haýdyň günde bizlere bir däne bagşyş et diýdik. Bagşyş edermikä ederse diýo. Içip göreli han nähili. Gurşa, hawa, ýarynam suw et ýo. Ýene de geliň han ýanyna muň bir. Inşallah işler ugra bolup gider, muň maňa berse bolar şuň. Oba komlar. Kamera menem tapmadym dostlar, özüm dolup ýörün. Biraz ökde görkezip bilem ýok. Oba, bagyşlarsyňyz. Ee, bir miwe suw içeli, soň bazaryň hemme ýerlerine gezip sizlere görkezmekçi inşallasa, Huda halasa. Ee, wideolaryň hem dowamy gelip durar. Kanalyma begenmäni, like atmany ýatdan çykarmaň, subscribe etmäni. Hawa. Guýanda guý bir içip göreli nähili gurup et berýäň beren ýokmy? Mana komlar bir däne miwe suw aldyk. Muň işlerine kesmine bereket bersin. Mugt düşdi göze. Sizler hem gelseňiz ýeriňiz haly. Hawa. Gurup et bişirýär ekeni, bir ýylan atyna hem edip beräl muň. Geliň dostlar hemmäňizem dawet etýäs. Aferin hoş dil. A bir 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 käse miwe suw içsek Merdim çagyrmasak bolmaz a gel diýip internetden. Ham ýap. Işleri hali internetde görer. Ham ýap bazara gelseňiz geliň mana şu ýerde miwe suw berip dur ýakýany özem goýy. Al içiber jiger, içiber. Tatlasana da goşup kurşayın bir gilas. Guru eken, guru. Bu Sahy Mälim dükanynyň arkasy. Eee Molla Gurduň saraýy diýýär. Şuňa diýen dostlar, miwe suwam içdik. Maýda-maýda bazaryň başga mintykalaryna eee gidip barýarys. Eee zatlar satylyp dur. Hawa, kameramenimi tapmadym dolaýyn ýere. Özüm öz elimde dolýan. Az kem telefon lakyrdar bagyşlarsyňyz. Hemmeleriňiz maksat wideo begenmäni, paýlaşmany ýatdan çykarmaň. Eee like ediň. Bu arada tarpyz diýip durlar. Dilekläp satyp durlar. Dört ak satıyorlar. Bu arada tarpyzlar, keçaly, piyaz, üzüm. Dostlar mana bu e, Ketde bazar e, Hamýabyň iň ketde bazary bolmaly. Molla Gurduň saraýy dostlar. Bugün Gurban baýramyň birinji güni namaz okyp çykyp e, daşarda aýlanyp ýörüs dostlar. Ýagşymy tam. Bilen asýan bazarlarymyz bar. Bolan laýyk her miwelerden zatlardan muna getirip satyşdyrýarlar. Indi Serek umuman çykdyk dostlar, bu ketde Seregiň iki gapdalam dukan bolup gidipdir hemme ýerlere. Hawa. Dostlar ýene de isleg arzuwlaryňyz bolsa bilimler kommentinde ýazyp bilersiňiz. Nähili wideo isleseňizler inşallah nesip bolsa sizleriň hyzmatyňyza ýetirmekçi. Bilen ana bazarymyz şu gün haýdyň birinji güni Gurban baýramyň. Kanalyma abone boluň, subscribe ediň, like etmäni hem ýatdan çykarmaň. Täze täze wideolaryň dowamy gelip durur. Inşallah. Hälem abone däl bolsaňyz abone ediň. Dostlar. Bul ketde serek iki gapdaly. Hawa. Iki gapdal dukan bolup giden umumy serek. Ee, hem ýerlere bazar. Ýaňky öte gaýdan bazarymyz bolsa iň ketde bazarymyz, gyzyk bolýan bazar şu. Dostlar. Gelip duranam bar haýt namaza, rikşalarda. Häli ýollarda. Ee, gidip duranam bar gurbanlyk mallaryny soýup bu gün ir bilenden e, gurban namazla e, namaz okyp bolup öýüne gidip gurbanlygyny soýarlar, gurma bişiriyorlar. Nesip bolsa olaryň hem wideolaryny çekeris. E, nähili gurbanlyklar, nähili gatnaşyklar hemmejiklerini sizlere bir-bir görkezmekçi Huda halasa. Kysmat bolsa, janym sag bolsa. Dostlar, e, bazaryň o başyna çykyp gelýäs. Görlerem Pişik, pişik bäbekler mana zat almana gelip durlar böyle. Her kim motor, motosikl, mesele tüýdek. Görşüňiz ýaly satyp durlar oglanlar. Her ýerde. Birini görseň motor, mesele sala, şu ýaly satyşdyryp durlar. Ýaş oglanlaryň haýdy da bu haýt. Dostlar aýlanşyna gör bazarlaryň işlerinde. Kysmat bolsa sizlere nesip edenden görkezmekçi her ýerlere. Huda halasa. Kiçik çagalar. Her kim tüýdük alyp aýlanyp ýörler oglanlar. Har. Harma. Barma salam aleyküm. Ne tutuň? Daýym sagmy ýagşymy? Waleýkim salam. Aýtlaňyzam mübarek bolsun. Allah ýakasyn. Daýym sagmy? Salam aleyküm. Eziz mähriban dostlar hemmeleňize zyýada salam aýtýan. Tüýs ýürekden haýtlaňyzy mübärekleýän. Bizlerem mana görşüňiz ýaly gurban haýdymyz. Her birekliňiz jaýlaňyz haly. Inşallah nirede bolsa kamýap ýaşaň. Hawa şu ýerde sözümi Hatyma berýän haýtlaňyzy tüýs ýürekden mübärekleýän. Mana bu dostumyzam bu ýerde miwe suw gurşap satýar. Gurban haýdyň birinji güni bärde aýlanyşdyryp türkmen doganlaryň nähili bärde näme işler bilen meşgul, näme satýarlar, näme işler etýärler. Şuň ýaly zatlar bilen dost. Sag-aman barsyňmy? Haýtlaňam mutly mübarek bolsun. Toýja gurbanlyklaryňam kabul bolsun. Nätýorsuň? Bir türkmeniň namesine näme edip ýörsüňizmi? Taryhymyzmy näme? Hawa, türkmeniň bir perheňi, nähilek haýtlary bar, türkmenler nähilek bärlerde bazarlary bar, nähili ýaşaýşy bar, nähili giýinişi bar, gurbanlyklary nähili kesiýorlar. Bu gün haýdyň näçinji güni? Birinji günümi ýoksa? Bu gün bu gün bu gün aýdyň birinji güni bolýar. Bäräkel. Bu gün aýdyň birinji güni bolýar. Hawa. Hemme mana türkmenler birek-bireňkä mundan soň barmaly gurbanlyk soýmaly. Hawa. Gurbanlyk soýup inşallah dostlar bilen gatnaşmaly. Hawa. Ta 4 güne çenli munuň dowamy bar. Ha, 4 gün. Hawa, Allah 4 güne çenli, 5 güne çenli gurbanlygyň dowamy bolýar. Hawa. Hawa. Soň hemme bir dostlar bolýar, öwkä, kine. Her bir zady bu gün gidirmeli günler bolýar. Hawa, dostlar bilen mana şu namazda gelýäris bile, awal namaz okaýarys, namaz okaýandan soň hemmeler bile gujaklaşyp görüşmeli bolýar. Hawa, hemmeler bile görüşüp soň bar günalarymyz Allah näme etse afu bolmaly. Hawa, awaldan kinämiz bar bolsa olar hem Doganlara aýdyp diýjegiň barmy? Dünýäň ýüzünden görýän hemme musulman türkmen doganlara tüýs ýürekden awaldan salamymy takdym etýän, ondan soňam hemmeleriniň soýjak gurbanlyklaryny we haýtlaryny gutly mübärek bolsun aýtýan. Sag boluň o zaman. Zaten ýaşaýan hemme başga musapyr we başga doganlar bar bolsa hemmejiklerine-de. Sag boluň. Ogully salamyny takdym edýän. Ekelenjem her birikleriniň ülfet dost ýar deň duş haýsy şu ýerde bolsa haýsyny ak ýürekden märekliýär. Gurban namazlary märek bolsun gelen mallary Allah ýolunda kabul bolsun. Her biriklerine salam aýtýan. Şöyle guru gelýär ekeni. Ýaşdyrýarlar da adama. Ha köp ýaşa. Iranda Türkiýede ýaşaýan ülpetler dostlara Gylyçarçy tarapdan namazyň güne hemmesine köpden köp zyýada salam iberýär. Allah 100 ýaş bersin, ömrüni uzak etsin, rysgyny bitin etsin, hemişe görejek eşjege ýagşylyk bolup inşallah şuny toý etmeklige, ýaş kesene üýle wetene gelmeklige Allah nesip etsin hemmelerine. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hemmesi musulmanlara hemmesi göçende gelmeklige İranda ya gaýry döwletde her ýerde ýaşaýan musulmanlar öz wetenine aman sag sag salamat gelmeklige Nimi daha Allah geplesene. nesip etsin. Geple geple. Atışacak mı? Oğlanlar Yok para. Arkadan sonra. Ha? Hadi balık oluyor yer. Sonra da sen edebilirsin. Salam aleyküm. Ýene hem bir bar türkmen doganlar. Mana indi nemäň haýyt bazaryň ahyry her kim öýlerine gurbanlyklaryny soýmana maýda-maýda üýne garşy gidip barýarlar hereketde ýoldan. Her kim barjaklar gurbanlyklaryny soýjaklar mana görşüňiz ýanak her kim öýüne gitjek. Börden öýlerine gidip barýarlar maýda-maýda hemmejikler ýola çykyp tekräk öýüne gitjekler gurbanlyklaryny kesjekler soňam bolsa millete halk türkmenlere kowumlaryna gurma berjek bolup şoň üçin ir bilenden öýüne garşy gidip barýarlar. Hawa gurbanlyk mallaryny soýjaklar, gurma bişirjekler, göş gaýnatjaklar. Her kimlere görşüňiz ýanak mana. Indi maýda-maýda bazarlarymyz dargap barýar. Börde hawa. Türkmen doganlar. Bolýar. Kanala begenseňiz laýk etmäni, subscribe etmäni ýatdan çykarmaň. Paýlaşyň. Kömekleriňizi isirgemäň. Hawa. Ýene hem ýorumlarda aýdyp duruň. Näme nazarýaňyz bolsa bir tarapdan aýdyberiň. Inşallasa wideolaryň dowamy gelip durar nesip bolsa. Alpat! Haýtlar märek. Allah ýalkasyn. Näme pullar sanap durmyň? Hawa, hawa. Eee, satdyň pul topladyň ha? Hawa topladyk ha. Indi zatlar ýygnap gitjek bolduň? Hawa indi gitjek bolýap mana halas edip otyrys zatlary. Bu galan zatlar näme etjek? Bular indi mana maýda-maýda ýygnaşdyryp satanda mana oglanlara berşdirip näme edip otyrys. Bul indi kaýda galar indi? Bul indi bir ýyl duramasa bolmaz bu kartyna salyp goýamasaň hiç kim alasy ýok aýtdan soň. Hawa hiç kim alar indi kartyna taşlap goýas hawa. Aý özi muhtam galandyr muň ýarpy kemaý bilen satyp durşuň a. Garyp galdygym. Aý bolýar eý. Gurbanlyga soýduňyzmy? Garyp soýdugym indi bar soýarys inşallah. Inşallah gurbanlykda baryp iýerse. Ha bolýa inşallah. Sag bol. Näme? Içip durmy näme? Hawa gelin. Ýa sag bol. Harma kowum. Haýtlaram bärek. Bu miwe suwlar näden kilasy? 20 rupiýa. Oho. Satyp bildiňmi ile? Hawa, hawa. Näçe pulluk? Äý, näçe buldum köp satdyk. Ýagşymy işleň? Köp satdyk aý köp. Satdyň bir 5-10 müňlük? Hawa, hawa. Bolýar. Indi gitjek dämi öýüňize? Bazarda adam gelip durmy? Adam gelip dur hawa. Bolýar. Harmar işleň onda. Bolýar, sag boluň. Ýa sag boluň. Ha ýegen, sala alýarmy? Alan ýokmy? Harman. Wah, ýagşymy haýtlar märek. Sala satýarmy? Ben Näden bular? Bular 80 rupiýa. Näme işler ýagşymy? Ýagşy öne. Satyp bildiňmi ile? Hawa, maşynlar galdy. Galan. Onda tükedipsiň sen. Hawa, alas boldy. Galany kem aýdan ha. Hawa. Galan indi kelse damadan aýtjy malasy ýok muny. Eý muny mana arzanam bolsa satyp otyr. Näde berýär? Eý muny diläp dänmeze berýär. Bir adam diläp dänmez. Hawa. Indi gidende assa düşdi. Ha indi gitjek ha. Mana satyp durlar hälem bazarlamaz maýda maýda. Mana bu ýerde bir şirýah satyp dur. Eşik oglanlaram şirýah satyp dur. Görşüňiz ýaly. Oý harma. Harma alpedim. Ne yaptın? Ne etýärsiň? Haýtlar märek. Allah arkam. Ne yaptın? Sagmy? Daýy şükür. Özleriňiz hem märek bolsun. Sag bol. Ne bor suwdalar? Suwdalar ýagşy şükür. Satyp ýatyrmyň? Aý bolýar, mana gar lapyjap. Ha bol satyp bilmän galan nätjek muň? Galan ertik goýar inşallah indiki gelýän baýramlarda satarys inşallah. Bir ýyl durjak eken ine. Hawa bir ýyl durýar ha. Ha galanam kem aýdan ama. Ha huda miri bar ya galanyny san eşidip bilemizok ýok. Ýarpy ýarpy kem aýla satýarsyň gara. Ýa ýarpy ýokdur eý maksat. Badyr az kem. Ha ýagşymy işleň? Şükür ýagşy. Ha gurbany haçan soýjagyň indi? Gurbany inşallah soýandyrlar şu gün mana mille barsak soýarys galanynam. Çagyrarsyň ha inşallah. Inşallah bahaýr baryň inşallah gurbanlyga. Ha bor nesip bolsa. Aferin hoşdur. Aferin. Ha, depremi. Bana geldik. Harma taga. Aýtlaram märek. Özleriňiz märek bolsun. Satyp dur ekeni. Hawa satyşdyryp otyr da. Näden bul gabular? Gawlar 320 rupiýa, 350 rupiýa. Her suwdalar ýagşymy? Şükür fazlygda ýagşy, köp ýagşy. Aý bolýar aý. Eee, satyşdyryp dur ekeniň maýda maýda. Hawa, hawa. Şularmy 320? Hawa, hawa. He, bular näçe? Olar 250. 250. He, bolýar aý. Ana indi gitjek dämi sen gurbanlyk mal soýuň ýokmy? Gurbanlyk malam mana bahaýr soýar şundan bir oý şu ýerde bir neperler ýeňilsin de merdimler azjyk. Häli bazar dargamapdyr, hä? Ýok bazar häli wagty bar bazaryň. Sala aldyňmy? Hawa. Näme etjek munda? Salamy atjak. Kime? Hiç kim. Men atjakmy ýa? Ýok, ýok. Näme etdi osaň ýegenler? Haýt, haýt gelmäne geldiňmi? Hawa. Haýt bazara geldiňmi? Hawa. He. Hany hiç zat almapsyňyz-a? Aldyk-a. Sala almapsyňyz-a? Gany goýup gaýtdyk salalar. Atşmalyňyz-a sizler? Soň atjak. Aha. Görşüňiz ýaly doganlar mana satyp durlar. Hälem bazarlarymyz dargan ýok, az galdy indi. Her kim ýülüne gidişdirip barýar, maýda-maýda bazar ýaňkydan azalýar. Hawa. Melaýy diýýär, melaýy. Ha, kowumlar mana bu ýerde tarpyz satylyp dur ekeni. Weteni tarpyz hamýagyň tarpyzy. Tarpyzlaň kilo näden? Tarpyzyň kilo 15 rupiýa salam. 15 rupiýa. Ha. Näme urug satyp bildiňmi ile? Aý, mana 200 lira keldim, 50 lira galdy. 150 lira satdym Hudaýa şükür. Oý, maşallah. A muny munça satamyzdan içinde biri gaýsyn birlere ýer ýany muhtan berersiň am? Eý, parh etmez aý, mana alky dübäň öz zadyňyz a. Gep ýok aý. Dünýäň ýüzünden görýän türkmen musulman doganlarymyza aýdyp diýjek zadyň barmy? Ýok, minnetdar, teşekkür. Sag bolsalar bolýa. Sag boluň onda. Ha, mana bu ýerde gawun satyp otyr ekenler. Salam aleýkum. Harman. Salamat bol. Gawun satýarmyň? Hawa, gawun satýan. Näden kilosu? Hä, 25, 20. Nägru, şirinmi özi ýa? Gawun şirin, gawuna Döwletabadyň gawunyndan gaty şirin. Hamýawyň gawuny ýok a? Gawun, gawun, hamýawyň gawun da bular, Gögeldaşdan gelen. Hä, Gögeldaşdan. Aha. Nähili işleriňiz ýagşymy? Işler ýagşy, gowy. Bor, bor, sag boluň onda. Ha, bolýar, saglykda görüşeris. Hä, mana bu ýerde çibs, keçaly satyp durlar. Bu ýerde otaglar bar, maýda-maýda. Her kim garny doýran, içe ajygan garny doýup dur, biler balygy gaýtdyk. Mana bu taraplarda da keçaly gurup satyp durlar. Hawa. Çorba bar. Ma çakaka çibs gurup dur. Gelibermeli. Çorba. Bu tarapdan gelelim. Harma. Harbar. Näme etýärsiň? Keçal dogruýar. Keçal dogruýarmy? Hawa. Satdyňmy ile? Hawa. Haýdyň gün onda pul baryna gazanansyň. Hawa. Aý bolýar, işiň ýagşy bolsa. Işler ýagşy. Gitdimi ile çorba? Näçe kase çorba satdyň? Bilmedim ýöne men ony. 200 piýala satansyňmy? Şonýam bolandyr. Hä. Näden piýalasy? 5. 5 rupiýa? Hawa. Oý maşallah. Nan, gurak nan, murak nan satýarsyň ýanyndan, hä? Hawa. Halas nene, hä? Hawa.